Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşsyda baqy tarap ýurdundaky täderkler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdaşýar. Şugun Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyň ýaragly güýçleriniň beren ferkerde başlady. Goşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu ýurdumyň harby hukuk goraýjylaryna Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watan edip ýaňdyran 2021-nji ýylyň geçen 2 aýyna ýerine ýetirilen işleň jemleri garaldy. Hormatly Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň agdalary. Şoňda Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisini geçirýär. Mejlis ýurdumyň harby hukuk goraýjy edalaryny 2021-nji ýylyň 2 aýyndan barana işleriň netijelerini seyreder. Şeýle garaşy döwletimizde howpsuzlygy we parahatçylyk üçin etmäge. Harby hukuk goraýjy edalaryny madden zamlan binýadyny berkitmäge. Olaryň işini hassa kämilleşdirmäge. Döwlet emlägine, şo sany maliýe ferişdelerine gödөгçilik etmäge hemde sanyny ornaşdyrmaga degişi. Soraglaryň bir näçesini beýleki käwrem soraglar aral maslahatlaşar. Ýurdumyň ýaragly güýçleriniň bilen ferkerde başdy. Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Goranmak ministri Günnogduýewa söz berdi. Minister şuýlyň kaýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, şeýle hem ýurdumyň ýaragly güýçleriniň maddi enzamlaryň binýadyny döwre waplaşdyrmagyň, edermen watan goraşlarynyň bir kemtil gulluk etmegi, hemde oňoýly ýaşamak üçin hat amatly şertler döretmek arkaly milli goşnumyň gorunç kuwatyny pukturlandyrmaga gönükdirilen köpügürli harby özgertmeleri amala aşyrymagyň barşakyna gatabat berdi. Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygynyň hormatyna geçiriljek harby ýörüşe taýýarlyk görmek bilen bagly geçirilýän işler hatabatyň esasyny düzdi. Ýurdumyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat dinläp, diňe gorunç şähetine eýe bolan Türkmenistanyň harby doktrinasynyň bitarap döwletimiziň paragatçylyk töýjülükli fiýadaty bilen baglykda işinip taýýarlananyny we ýyligderli amala aşyrylýanyny aýratyn beledi. Hormatly prezidentime de Goranmak ministerliginiň öňünde durýan möhüm wezipeleri ketkitlep, harby gullukçylaryň hünär derejesiniň ýokallandyrylmagyny, ýaş nesli watançylyk, mukaddes harby borjy we paýlyk we ewi watanymyza bolan söýgüniň ruhuny terbiýelemegi olaryň hataryny görkezdi. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz degişli taşyklar berdi. Soňra İçeri işler ministri Çakyýew ýylyň başyndan bäri İçeri işler ministrliginiň düzümleriniň işiniň netijeleri, düzgün bolunmalaryň öňüne almak boýunça görülýän çäreler, şeýle hem ýanyň howpsuzlygyny üpçün etmek, döwlet ýol gödөгçilik gullugynyň işini kämilleşdirmek hemde ýol ulug hadisalarynyň öňüne almak boýunça hormatly prezidentimiziň ulal beren taşyklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, İçeri işler ministrine garamagynaky ähli düzümleriň işini hemişe gödөгçilikde taklamagy tapşyrdy. Şol düzümler jemgyýetçilik tertibiniň, raýatlarymyzyň kanuny hukuklarynyň we azatlyklarynyň bir kemsiz berja edilmeginiň hemme taraplardan goralmagyny üpçün etmeliler. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň awtomobil ýollaryna düzgünüň berja edilmegine aýratyn üns berilmeligini aýtdy. Munyň üçin raýatlaryň aýratynda okuwçylaryň arasynda ýol hereketiniň düzgünleri hakynda giňişliň düşünüş işleri ýygyderli geçirilmelidir diýip döwlet başlarymyz degişli görkezmeler berdi. Soňra baş prokuror Attaýew ýylyň başyndan bäri kanunçylygyň we düzgün tertibiň berja edilmegine, dürli kanun bozulmalaryň ýüze çykarylmagyna we öňüniň alynmagyna gödөгçilik etmek boýunça prokuratura idaralarynyň ýerine ýetiren işleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistan watanymyzyň hakyky demokratik hukuk döwleti bolmak bilen geljekde de milli kanunçylygymyzyň düzgünleriniň berja ediljekdigini, hutşoňa görä her bir işiň seredilmegine jogapkärçilikli we adalatly çemeleşmegiň möhümdigini aýdyp, bu babatda anyk tapşyklar berdi. Soňra ýokary kadyetiň başlygy Ustan Epedow ýylyň başyndan bäri ýerine ýetirilen işler döwrüň talabyny nazara almak bilen hemde halkara hukugynyň hereket edýän kadrlaryna laýyklykda we ýokary hünär derejeli işgärleri taýýarlamak arkaly ýurdumyň kadyet ulgamyny hasy kämilleşdirmek boýunça görülen anyk çäreler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, kadyet idaralarynyň işiniň Türkmenistanyň alyp barýan döwlet syýasatynyň bilint maksatlaryna we wezipelerine hemme taraplardan laýyk gelmeligini aýtdy.
halkymyzyň bagtyarlyk we abadançylygy şol fiýadatan ileri tutulýan ugur bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz bu ugurda işleri güýçlendirmegi hemde garlaryň hünär derejesiniň iýdigderli ýokallandyrylmagyna aýratyn üns bermegi tapşyrdy. Soňra Milli Howpsuzlyk ministri Annaýew 2021-nji ýylyň kaýyna ýurdumyzda paragatçylygy, asudalygy we raýat jebisligini üçinetmäge gönükdirilip, amana aşylan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda oňyn jemgyçyk syýasy ýagdaýyň saklanmagynyň, Türkmenistanlaryň rahat we abadan durmuşynyň hemde bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýöňde goýulan belent maksatlary getmek we wezipeleri ýerine getirmek ugruna üstünlükli hereket etmegiň aýrylmaz şerti bolup durýanyny bellemek bilen bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra döwlet serket gullugynyň başlygy Nuriýew goňşy döwletler bilen dostlukly we hoşnýetli goňşylyk gatnaşyklaryny saklaýan türkmen halkynyň diýip desurlaryna laýyklykda ýurdumyzyň çäkleriniň ygtybarly goralmagyny üçinetmek boýunça geçen 2 aýda ýerine getirilen işler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlaýy hatabat dinläp, tergetçileriň üstüne watanymyzyň mukaddes çäklerini goramak boýunça aýratyn wezipäniň ýüklenendigini hemde watanymyzda paragatçylyk we asudalygy taklamagy goşundyryň uludygyny belläp, olaryň döwlet serketimiziň ellegirilmesizligini üpçün etmek, terket galalaryny abadanlaşdyrmak üçin amatly şertler döretmegiň zerurdygyny ölçekdi we bu wagtda degişli tapşyryklar berdi. Soňra Adalet ministri Muhammedow şu ýylyň kaýyna alınıp balan işleriň netijeleri hemde hormatly prezidentimiziň döwlet ýeşiglerini öňde goýan wezipelerini üstünlükli ýerine getirmegiň ygtybarly büniýady bolan milli kanunçylygy haýata kämilleşdirmek boýunça görülen çäreler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, ýurdumyzda geçirilen hukuk özgörtmeleriniň wajypdygyny ölçekdi. Hemde milli kanunçylygy döwrüň talaplaryna we halkara hukugynyň amumy karar edilen kadrlaryna laýyklykda mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça degişli idaralar bilen utgoşukly işlemegiň zerurdygyny aýtdy. Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiz dünýäniň öňde barjy kanun çykaryjyk tejribesiniň öwrenilmeginiň hemde onuň täze kanunçyk namalary taýýarlanyny peýdalanmagynyň möhümdigini belledi we bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Soňra döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Guliýew 2021-nji ýylyň geçen 2 aýyna amana aşylan işler barada hatabat berdi. Gullugyň alyp barýan möhüm ugurlarynyň biri onuň maddi enjamlaryň büniýadyny pogturandyrmakdan, işgärleriň hünär derejesini ýokallandyrmakdan ibaretdir. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, alınıp balyan işleri hemişe kämilleşdirmegiň, döwrewap tehnologiýalary işiň ornaşdyrmagyň, ýurdumyzyň barlyk geçiriş nokatlarynyň işgärleri üçin hünäri ýokalanyş okulary, amaly we nazary okulary ýerderli geçirip durmagyň zerurdygyny ölçekdi we bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Soňra döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Öwgedow gyzyklanma bildirýän daşary ýurtlaryň ählisi bilen ýylary beýikli hyzmatdaşlygy giň etmekden ibaret bolan döwlet syýasatymyzyň möhüm ileri tutulýan ugurlaryny durmuşa geçirmek bilen baglanykda gullugyň işiniň netijeligini ýokallandyrmak boýunça ýylyň başyndan bäri geçirilen işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, döwlet migrasiýa gullugynyň ähli düzümleýin bölümleriniň maddi enjamlaryň büniýadyny hasa pogturandyrmagyň, işgärleriň hünär taýýarlygyny ýokallandyrmagyň hemde olaryň netijeli işlemek üçin zerur şertler döretmegiň zerurdygyny aýdyp, bu wagtda bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gödegçilik idarasynyň başlygy Berdim Muhammedow ýurdumyzda döwlet emlägine, şol sanyna maliýet terişlerine kanunçyga laýyklykda iýetçilik edilişine gödegçilik etmek hemde sanly gomy ornaşdyrmak boýunça 2021-nji ýylyň 2 aýyna alınıp balan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda döwlet emlägine aýagly we oýlançykly çemeleşmek, milli ykdysadyetimizi hemde dolanyş ulgamlaryny sanly tehnologiýalary geçirmek boýunça möhüm wezipeleri öňçekip, vice-premiere anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Amanow şu ýylyň ýanwar-fevral aýlaryna harby we hukuk goraýjy düzümleriň alyp baran işleri, umumyň Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň iş barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlaýy hatabat dinläp, ýurdumyzyň asudalygynyň goragyny duran ähli harby hemde hukuk goraýjy düzümleriň taýyşly işlemegini ýola goýmagyň möhümdigini belledi. Watançylyk terbiýetçilik işiniň ähmetine aýratyn ünsärli, onuň çäklerine harby we hukuk goraýjylaryň şahsy düzüm üçin degişli çäreler geçirmek gerek. Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentime de vice-premiere Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretaryna anyk tapşyryklar berdi. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň agdalaryna gizlenip şeýle diýdi. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň agdalary.
Biz bir karar vatamızın çäk bütövlüğünü üpçün etmeyen, harwy siyasi we harwy strategik esaslarını ketgitleyen gorny şäherlet, harwy doktrinamyzy kabul etdik. Şoň esasında döwletimiň howpsuzlygyny hemde goranmagyny, adam hukuklaryny we mazatlyklaryny üpçün etmek boýunça köpem işler amala aşyrýar. Kanunçylygy berkitmeň we hukuk tertibini goramak, ýürelgelerini kämilleşdirýär. Şeýlem garaşly döwletimiň hemişelik bir tarap siýasatynyň sebitde garahaçylygy berkitmekdäki täsirini güýçlendirmek boýunça maksatnamaly işler durmuşa geçirýär. Yaragly bu işlerimizin düzümini goran şäherletde harwy doktrinamyň esasynda her zamanyň bir imkamil sewuşan hem yaraglar we harwy tehnikalalar bilen üpçün edýär. Watan goraçylyk bolan maşala agdaryň ýaşaş, durmuş, gulluk hemde iş şertden ýerlerlem golanlar. Alyp barýan bu işlerde Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalarynyň hem bitirýän hyzmatlary aýratynyn hormaty münasip. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary döwletimiň howpsuzlygyny hem goranmagyny, adamyň konstitusiýon hukuklaryny hemde azatlykdan hem goranmagyny üpçün etmek wagtdaky siýasaty durmuşa geçirmek işiniň ahlasly, tutanýarly, rahmetler bilen işçiň gatnaşýarlar. Şu maksat bilen garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan döwlet garaşsyzlygyny, ödük tiýarlygyny, çäk bütewlüğünü, konstitusiýon guruluşyny goramakda, kanunçylyk we hukuk tertibini üpçün etmekde olaýan hyzmatlary bitirendiklerini nazar alyp Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalaryna Türkmenistan watan goraşy diýen hormatly ady dakmak barada karara geldim. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary. Häzir men hem bu aradaky permana gol çekjek. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary. Döwletimiň alyp barýan parahatçylyk, söýüjler puxta ýerýän insanpörü siýasatyna laýyklykda kabul edilen goran şäherletde harwy doktrinamyň esasynda harwy hukuk goragy edaralarynyň modern jamaýyň büniadyny ýygyrly berkidýär. Biz harwy gullukçylygy we bolaryň maşala agdalary bardy. Hemişe alada edýär. Olaryň faaliýatyny ýokalanyny, ýaşaş durmuş şertden hasa golanma. Öňe din janmaklar. Ahlalyna zähmet çekip watana hem halal uluk edip uly hem üstünlikleri gazanmaklar üçin ähli ýeri şertler döretmek boýunça uly hem işleri durmuşa geçirýär. Biz boldy anyp barýan işleri mundan belekde hem dowam eder. Döwletimiz harwy ullukçylygy barada hemişe alada eder. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisine başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Ular boýunça degişçi sözgütleri kabul edip, ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy, mejlis jemledi. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary. Şunuň bilen Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisine geçirip oturýar. Meniň gähliňe ber jan sağlygy, rowaşlyk, mehriban halkyny asuda wadan we bagça durmuşdy. Ýaşama ugrun alyp barýan jogapkärli, ulluňyzy, ulysnuklar maşala wadançylygyny arzu edýär. Sag bolun. Soňra Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalaryna ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlaryň permany bilen Türkmenistanyň watan goraşçysy diýen hormatly ady dakmak dabrasy geçirildi. Onuň barşynda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary general-leytenant Amanowa Türkmenistanyň watan goraşçysy diýen hormatly ady dakyldy. Garaşsyz bagy tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistan hormat prezidentine, Türkmenistan ýaragly güýçleriniň bilen serkerde golga dýar. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Türkmenistanyň ýokary gödekçilik idarasynyň başlygy polkovnik Berdim Homedowa
Türkmenistanyň watan gorusy diýen hormatly adakly. Qarasy, bakywy tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň beýterkerdaşyna gulluk edýär. Türkmenistanyň Goranlyk ministri general mayor Günnogduýew Türkmenistanyň watan gorusy diýen hormatly adakly. Garaşsyz, bakywy tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň beýterkerdaşyna gulluk edýär. Türkmenistanyň içeri işler ministri, polisiýanyň general mayory Çakyýew Türkmenistanyň watan gorusy diýen hormatly adakly. Qarasy bakywy tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň beýterkerdaşyna gulluk edýär. Türkmenistanyň baş prokurory, Justisiýanyň 3-nji derejeli döwlet ýeňeçisi Attaýew Türkmenistanyň watan gorusy diýen hormatly adakly. Qarasy, bakywy tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň beýterkerdaşyna gulluk edýär. Türkmenistanyň ýokary kadiýetiniň başlygy 2-nji hüner derejeli Ustan Epesow Türkmenistanyň watan gorusy diýen hormatly adakly. Qarasy, bakywy tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň beýterkerdaşyna gulluk edýär. Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministri polkovnik Annaýew Türkmenistanyň watan gorusy diýen hormatly adakly. Qarasy, bakywy tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň beýterkerdaşyna gulluk edýär. Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň başlygy, serket goşunlarynyň serkerde başdy, polkovnik Nuriýew Türkmenistanyň watan gorusy diýen hormatly adakly. Qarasy, bakywy tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň beýterkerdaşyna gulluk edýär. Türkmenistanyň adalet ministri, Justisiýanyň uly geňeçisi Muhammedow Türkmenistanyň watan gorusy diýen hormatly adakly. Qarasy, bakywy tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň beýterkerdaşyna gulluk edýär. Türkmenistanyň prezidentiniň howpsuzlyk gullugynyň başlygy polkovnik Meredow Türkmenistanyň watan gorusy diýen hormatly adakly. Qarasy, bakywy tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň beýterkerdaşyna gulluk edýär. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň başlygy podpolkovnik Hudaý Quliýew Türkmenistanyň watan gorusy diýen hormatly adakly. Qarasy, bakywy tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň beýterkerdaşyna gulluk edýär. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy podpolkovnik Üwedow Türkmenistanyň watan gorusy diýen hormatly adakly. Qarasy, bakywy tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň beýterkerdaşyna gulluk edýär. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agdalaryny Türkmenistanyň watan gorusy diýen hormatly adyň dakylmagy bilen ýene däwrege gutlap, olary ýurdumyzyň göçüşlerine münasip goşunt goşup, garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistan watanymyzyň mukaddes garaşsyzlygyny, öz ýurtýarlygyny, çäk bitewligini, konstitusiýon gurulşyny, döwlet serkedimiziň miýdemezligini goramak, ýurdumyzyň howpsuzlygyny, jemgyçlik asudalygyny, milli kanunçylygy we hukuk tertibini üpçün etmek ýaly jogapkärlik gulluklaryna uly üstünlikleri arzu etdi. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi namatyny tanşadýas. Türkmenistanyň döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agdalaryna Türkmenistanyň watan gorusy diýen hormatly adyny dakmak hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Garaşsyz, hemişelik beýtarap Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny, öz ýurtýarlygyny, çäk bitewligini, konstitusiýon gurulşyny goramakda, kanuny hem hukuk tertibini üpçün etmekde bitiren uly hyzmatlar üçin hem berkarar watanymyza köp ýyllar dowamında bir kimsede gulluk edenliklerini nazara alyp karar edýän. Türkmenistanyň döwlet howpsuzlyk geňeşiniň şu agdalaryna Türkmenistanyň watan gorusy diýen hormatly adyny dakmaly. Türkmenistanyň Ministrler Komitetining başlygynyň orunbasary, Türkmenistanyň döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary general leýtenant Şarmurat Kakaliýewич Amanow, Türkmenistanyň Ministrler Komitetining başlygynyň orunbasary, Türkmenistanyň ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy polkovnik Serdar Gurbanoğluýewich Berdimuhammedow, Türkmenistanyň Goranlyk ministri general mayor Begenç Ataýewich Günnogduýew,
Türkmenistanyň içeri işler ministri, polisiýanyň general mayory Mehmethan Berdimuradowich Çakyfa, Türkmenistanyň baş prokurory, Justisiýanyň 3-nji derejeli döwlet keňeşçisi Batyr Taganowich Attaýew, Türkmenistanyň ýokary gadytynyň başlygy, 2-nji hünär derejeli Gowanş Murat Atamuradowich Usanepedow, Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministri polkovnik Gurban Murat Kakymradowich Anaýew, Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň başlygy, serhet goşunlarynyň serkerde başly polkovnik Ýadgerli Bäşimovich Nuriýew, Türkmenistanyň adalet ministri, Justisiýanyň uly geňeşçisi Begmurat Rahmanoglowich Muhammedow, Türkmenistanyň prezidentiniň howpsuzlyk gullugynyň başlygy polkovnik Döwletgerli Gurbangerliýewich Beredow, Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň başlygy podpolkovnik Maksat Agmradowich Hudaýkuliýew, Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy podpolkovnik Bekmurat Gurbanberdiýewich Öwedfa, Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň beren serkerde başly Gurbanguly Berdimuhammedow. Häzir ortasy Birleşen Milletler Guramatynyň baş sekretarinyň Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramatyna girmeginiň 29 ýyl münasibetli geçirilen Türkmenistan we Birleşen Milletler Guramaty parahatçylyk we ananşmagy gazanmagyň uğruna hyzmatdaşlyk atly maslahat gatnaşyjylary iýren utawlan tanış edýär. Ýurdumyň Birleşen Milletler Guramatyna agdalygyna kabul edilmeginiň 29 ýyl münasibetli Türkmenistany utlamaga şartlaryň Türkmenistan Birleşen Milletler Guramatynyň awraly agda döwlet bolup durýar. Hemde guramanyň maksatlaryna ýetmekde işçiň hemem netijeli urny eleýär. Şol sany sebit hemde halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek, hemem öňünaş diplomatiýasyny ilerletmek arkaly uly ähmiýetli işleri amala aşyrýar. Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplyk derejesi ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramatynyň Merkezi Aziýa üçin öňünaş diplomatiýasy boýunça sebit merkeziniň idara binasynyň ýerleşdirilmegi hemde Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň şäherlerini döwletiň köp sanly başlanışlary, şol sanly baş assambleýanyň 2021-nji ýyly halkara parahatçylyk we ananşmak ýylly eglan eden kararnamasy bularyň hemmesi parahatçylygy, howpsuzlyk hemde ruwaşlygy puturlanmak boýunça biziň umumy tagalalamyda munasip goşantyr. Türkmenistany ýygyderli tagalary üçin hoşallygy hemde bu sene münasibetli gutlugyny beýan edýän Antonio Guterres, Birleşen Milletler Guramatynyň baş sekretary. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň migrasiýa boýunça halkara guramatynyň Merkezi Aziýa boýunça sebitleýin utgaşdyrjysy, guramanyň Gazagystanaky, Kyrgyzstanaky, Türkmenistanaky hem Özbegistanaky wekilhanalarynyň ýol başçylarynyň arasynda sanly wiza aratnaşy arkaly duş geçirildi. Taraplar Türkmenistan bilen migrasiýa boýunça halkara guramatynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň häzirki derejesine baha berdiler. Duşukda Türkmenistanyň migrasiýa boýunça halkara guramaty bilen hyzmatdaşlygy şol sany gadalaşdyrylan we howpsuz zähmet migrasiýa ýaly ugurlar boýunça ösürmäge taýýardygy belenildi. Şeýlede duşukda 2020-nji ýyl amala aşyrylan bilelikdäki işleriň netijelerini garaly. Şeýlede geljekde döwür üçin özara hereketleriň ileri tutulýan ugurlar ketgitlendi. Duşukda çeýniki hyzmatdaşlyk we serhetleri dolandyrmak ýaly ugurlar gurşap alýan şu ýyl üçin bilelikdäki şäherleriň meýilnamasyna garaly. Türkmen tarapy bilelikdäki taslamalary, sany tehnologiýalar we kagasyz amallary ulanmak arkaly işläp taýýarlamaga bolan gazyklanmasyny tasdiklady. Şeýlede taraplar adatda nasary ýagdaýlara aýratyn üns bermek bilen hyzmatdaşlyk hemde helakçylyklariň töwekkülçiliklerini aratmak boýunça senday çarşywaly maksatnamasyny maksatlaşdylar. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň milli derejede alyp barýan işleri barada aýdyldy. Şeýlede döwletiň howpsuz, gadalaşdyrylan we hukukly migrasiýa boýunça ählimumy şertnamadan gelip çykýan boşnamalarynyň ýerine ýetirilişi boýunça işleri belin geçirildi. Taglyk goraş boýunça halkara hyzmatdaşlygynyň şäherlerini halkara okuw ilmi merkezine teleköprü arkaly taglyk goraş boýunça Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň tejribeli hünärmenler gullugynyň lukmany doktor Annegret Kern-Zozow bilen sanly video aratnaşyk arkaly taglyk goraş amalynyň esasy ugur bolan fizioterapiýanyň wajyp meseleleri boýunça maslahat geçirildi. Sanly video aratnaşyk ulgamy arkaly geçirilen maslahaty halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň halkara derejeli merkezleriniň fizioterapewt lukmanlary matnaşdylar.
Berqara döwletimiziň bagtyalyk döwrüne hormatly prezidentimiziň başda durmagyna saglygy goraş ulgamyny kämilleşdirmek, dünýä lukmançylyk tejribesinde gazanylan üstünlikleri milli lukmançylygymyza ornaşdyrmak, dünýäniň awraýly halkara guramalary hemde daşary ýurtlaryň saglygy goraş ulgamlary, şol sany Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň saglygy goraş ulgamy bilen gatnaşyklary mundan meýlegem hassa pogtalandyrmak maksadynyň geçirilen sanly video aratnaşyk ulgamy arkaly maslahat örer netijeli boldy. Halkara gatnaşyklary institutyna viza aratnaşy arkaly Türkmenistanyň Birleşik Milletler Ugrumasyna agdalygyna kabul edilmeginiň 29 ýyly münasibetli duş geçirildi. Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramlarynyň merkezinde ýurdumyň mejlisiniň syýasy partiýalaryň kimi jemgyýetçilik guramlarynyň guramagyny Türkmenistan Birleşik Milletler Ugrumasy durnukly üsçi üpçün etme ugruna hyzmatdaşyk atly maslahat geçirildi. Bu maslahat Türkmenistanyň Birleşik Milletler Ugrumasynyň agdalygyna kabul edilmeginiň 29 ýylyna başlanyp geçirildi. Türkmenistan watanymyzyň insanperwerligi, hoşniýetligi esaslanýan, dostugyny gatnaşyklarynyň ýürelgi hasaplanýan beýtaraplyk syýasatynyň täze mazmunly, has täsirli hyzmatdaşyk ýoluny öwürjek düňe çykyş edenleri uly ruhlantyk bilen belläp geçdiler. Masada gatnaşanlar berqarar döwletimiziň awraýyny ýer ýüzünde belende gallarýan hormatly prezidentimiziň il ýurt bähretli işleriniň ruwaşlykyna wesenmegini arzu etdiler. Şunları diyarımızın ähli kunjoklarına hemen paýtatmyzda ýurdumyzyň aýalgylaryna halkara zenanlar münasibetli Mehriban arkadamyzyň adyndan pul sowgatlarynyň gowuşulyş dawagary geçirilýär. Munyň özi milli liderimiziň döwlet adam üçindir diýen şigary baş ýörelden ýani döwlet syýasatynyň ruwaşlykyna wesenýän görkezýär. Yurdumuzda 8-nji martda bellenilýän Halkara Zenanlar güni münasibetli Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan ähli kärhanalarda, idarelerde we guramalarda işleýän aýal-gyzlary, pensiýa we döwlet kömek puluna alýan aýal-gyzlary, örümçilikden aýrylmak şerti bilen aspiranturada, doktoranturada we klinik ordinaturada okuyan aýal-gyzlary, Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyňky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň 2 okuw ýylynyň az bolmadyk möhletli okuwlarynyň diňleýiji aýal-gyzlaryna, talip gelin gyzlara, orta mekteplerde okuyan we mektep çağlar idarelerine terbiýelenýän gyzlara, pul sowgatlaryny gowuşturmak dawaralary giň germe eýe bolýar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň mährim zenanlarynyň hökümet idarelelerine, döwlet özümlerine jogapkärlik wezipeleri gelip, milli iqtisadiýetyň köp pudoklaryna netijeli dähmet çekýänliklerini, ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan giň möçörli özgertmeleň durmuşa geçirilmeli, münasip goşunt goşýanlyklaryny aýratyn bellemeli. Arkada prezidentimiziň adyndan pul sowgatlaryny kabul eden zenanlar we gelin gyzlar her bir maşgalanyň abadançylygy üçin ýurdumyzda döredilen şertler, garaşsyz baky tarap ýurdumyzda asuda atmanyň astyna çağlar ösürmägi we terbiýelep ýetişdirmägi, hemme taraplaryň gollaw berýäni üçin gahrman arkadagymyza tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Bellenilýän milli liderimiziň hemme taraplaryň aladasyny ýetijetinde, ýurdumyzyň zenanlarynyň hemde ösüp gelýän ýaş nesliň öňünde döwrewap bilim almak, sazlaşykly ösmek, hüner eýeti bolmak hemde bagtyar durmuş üçin ähli mümkinçilikler açylýar. Şunuň bilen baglanykda arkada prezidentimiziň bu aladany durmuş syýasatynyň möhüm urlarynyň biri hökmünde kesgitlen bellenildi. Bu orada milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça amala aşyrylýan anyk işler, eneligi we çağaly goramagy gönükdirilen maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi hemde köp çağaly maşgalalara durmuş taýdan gollaw berilmegi, munyň aýdyň suwutnamasy. Häzirki döwürde zenanlaryň kanuny hukuklaryny we bähiyetlerini goramak boýunça durmuşa geçirilýän çäreler özüniň oňy netijesini berýär. Ýurdumyzda zenanlara döwlet tarapyndan ýeňillikler berilýär. Olaň münasip durmuşy, dörejilikli zähmeti üçin zerur şertler üpçün edilýär. Şonuň netijesinde olaň ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy durmuşyna ýerleýän orny ýokurlanýar. Bu bolsa jemgyýetimiziň durnukly ösüşiniň möhüm şerti bolup durýar. Türkmen zenanlarynyň ajaýyplygy, asyrlyň dowamynda sunugat ustaatlaryny nusga we eserler döretmäge ruhlandyrypdyr. Şahyrlar we ýazyjylar, sadanalar we suratkeşler gadymy döwürlerden beri zenan mertebesini belent tutup, olaň gözelligini, ahlak, päkligini, maşgaly oçagyny, watanymyza bolan söýgüsiniň güýçini gasp edipdirler. Şuňky nesiller şöhratly pederlerimiziň paýhatly sargatlaryna eýerip, enelere çuňur hormat goýmak däwini dowam edýärler. Arkada prezidentimiziň taýlaty netijesinde aýal-gyzlaryň zehinleriniň we başarnyklarynyň dola açylmagy üçin ýurdumyzda zerur şertler üpçün edilýär. Aýratynam döwletimiz köp çağaly maşgalalara köp taraplaryň gollaw berýär. Olaň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýygdarlyk ulanyrýar.
Məlim bolşaýaly türkmen halky asyrlyň dowamynda denanlary uly hormat goýupdyr. Olary uly mertebe bildiripdir. Maşgalanyň sütüni ahlak gözelliginiň nusgasy hökmünde denanlaryň gelin gyzan mertebesini belen tutmak türkmen halkynyň ören gadymy döwürlerden gözbaş alýan hemde belkä döwletimizden bagtyarlyk döwrüne münasip dowam etdirilýän ýörelgesi bolup durýar. Döwlet adam düşündirdiğin şıgardan uğranıp, gelini gyzan kanuny hukuklaryny we bähfetlerini goramak, olary döwlet tarapyndan ýeňillikler bermek, dörejlikle dähmet çekmekleri we münasip durmuşda ýaşamaklary üçin ähli mümkinçilikler döretmek, ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy durmuşyna ornuny ýokarlandyrmak, jemgyýetimizin ösüşiniň möhüm şerti bolup durýar. Mehriban arkadagymyzyň ýol başçylygyna durmuşa geçirilýän üstünlikli siýasatyň netijesinde ýurdumyza adamlaryň bagtyar we abadan durmuşy üçin hemme şertler döredildi. Enelere hemde ullara hormat goýmagyň bünýady tutulýan maşgalanyň belent awrynyň saklanmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Ýurdumyzyň ýüzlerçe aýal gyzlary her ýyly döwlet syýlalarına, ordenlere we medallary münasip bolýarlar. Enelik we çağılık, maşgaly gymmatlyklaryny gorap saklamak baradaky alada Mehriban arkadagymyz tarapyndan ýurdumyzyň ösüş strategiýasyna eler tutulýan uğurlaň derejesine ýetirildi. Muňa bu gorda milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça durmuşa geçirilýän anyk çäreler, eneliň saglygynyň goralmagyna, çağlyň kämil ösüşine gönükdirilen maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, köp çağly maşgalalaryň durmuş taýdan gollanylmagy beýlekler aýdyn mysal bolup biler. Ýurdumyzyň çar günjüne ýaýwanlandyrylan bayramçylyk dawralaryna hormatly prezidentimiň adyndan berilen sowgatlary kabul eden aýal gyzlar özleri üçin edilýän uly alada tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly alymlar, indi bolsa ýurdumyň Munaýtan we paýtaxt Naşabatda 3-nji martda saat 20-den 4-nji martda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanyşaryň. Balkan vilayatyna ütkap ýamgyrty howa alyp ýağşar Demirgazyk Kulmatran teleskontu 94 metr ýetýän şemal utur. Howa gecetini 3-8 gradus, gündüzini 8-13 gradus. Kenariýa etraplaryna 4-9 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna ütkap ýamgyrty howa alyp ýağşar Demirgazyk Kulmatran teleskontu 94 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal utur. Howa gecetini 3-8 gradus, gündüzini 11-16 gradus maýl bolar. Mar vilayatyna ütkap ýany burutly howa urup Demirgazyk Kulmatran teleskontu 94 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal utur. Howa gecetini 3-8 gradus, gündüzini 13-18 gradus maýl bolar. Lewap vilayatyna ütkap ýamgyrty howa alyp azkem ýağşar Demirgazyk Kulmatran teleskontu 94 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal utur. Howa gecetini 2-7 gradus, gündüzini 11-16 gradus. Gün orta taraplarına 22 gradus eşeni maýl bolar. Daşoğlu vilayatyna ütkap ýamgyrty howa alyp azkeme gar gaçykly ýağşar. Demirgazyk Kulmatran teleskontu 94 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal utur. Howa gecetini 1 gradus sowukdan 4 gradus maýl, gündüzini 3-8 gradus maýl bolar. Paýtaxt Naşabatda ütkap ýany burutly howa bolup günüň ikinji ýarmynda azkem ýağşar. Demirgazyk Kulmatran teleskontu 10-13 metr ýetýän şemal utur. Howa gecetini 3-5 gradus, gündüzini 11-13 gradus maýl bolar. Ýurdum boýunça mart aýynyň 4-üni magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşylýar. Edi watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň meçhurnyň hadydan 10 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňalmagy üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýlekeme ýaz passanda howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazara alyp, pasaly urak inmegi maksat berýär. Mehriban ýurtdaşlarym, bu düzgünleri berk berjay etseňiz, geliň islenip passanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar, şunun watan habarlary ýapaşymyz jemleýäs. Berkarar döwletimizden bagtyrlyk döwründe aty watanma Türkmenistan ähir wagtlarda ötüşleri etene. Ähir ötüşlerin ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, eli